Assalamu alaykum mehriban adamlar. Salam aleyk, Türkmen Portal web saytymyzyň hormatly agzalary. Ne mehribanlar bugün biz tinleşine diýäli döredijlik toparmaz bilen Maru vilayatyna. Maru vilayatynyň Pesta restoranyna. Näme? çünki bugün günne biziň üçin ýatdan çykmajak akşamlaryň biri bolýar we onu siziň bilen paýlaşmagy. Bugün günne Pesta restorany öz müşterilerine täze menüsini tanış edýär mehriban. Onu videomuzdan daşlaşmaň, elbetde Maru vilayatynyň ýaşaýjylary, ýa bolmasa Maru vilayatyna mehman bolan adamlar Pesta restoranynyň gapysy siz üçin giňden açyk. Cennet, başlamaka nerdesin? Pesta'da men. Görün mü? Pesta'da oldu. Mehribanlar netleşene diýäli Pesta restorany öz gapyny giňden açyp, ähli şunyň ýaly mehmanlaryny kabul edýär. Bu ýerde şwed stolu bilen baglanşykly täze bir üstdäki menülerini häzir bu adamda meseller zanly sağlaryň aýdymyň aktynda bilelikde şol naharlaryň lezzetinden galýar. Görüşmek stolu özüňiz geçirir. Peki da bilenlersin böyle mehribanlar eger de Pesta bilen atyakynyň tanışasyňyz gelse siziň öňüňe çerlaply gepleşýärmiz bar. Ya olmasa aşpez bilen gönümel ýagdaýda öte hoteşli gurna muamele etýän başlygyna kommentariýalar siziň üçin açyp belläp bilersiňiz. Şu portatda bolsun hemen bu kaşamlary şeýle ajaýyp owalyň atynda jemläýmek galy. Nerede sen? Pesta'da men. Sağ ol. Sağ ol.